Hecr suresi. Hecr suresi Mekke'de inen surelerden ol, ol 30 ayetten ibarettir. Sure adını ilk önce ayette ağdalayan, dang manisini anladayan Hecr sözünden alandır. Bu surede Allah Teala'nın ilçilerini yalan çıkartan kâbir kavimlerin yoğun vakaları, Allah'ın kullarını tinek etmekteki hikmeti, ahirette müminlerin ve kafirlerin gavat gelecek yağdayları beyan ediliyor. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adı bilen, teker bilen atan dana, Kurban ayının başka on gecesine ähli cüvit we täk zatlara geçip baryan bija qasam bolsun eýsem bular akly bolanlar üçin qasam etmäge degen zatlar dälmidir Hud peýgamberiň kowmy bolan at halkyna şäherler çynna deň taý bolmadyk beýik tütünni binaly erem bagyna jülgedäki gaýalary oýup ýonyp berk çaýlar guran semut halkyna hemde gadyklaryň berk we belent imaratlaryň eýsep gurgawyna Perwerdigaryň näme edendigini görmedingmi Bularyasiýan ülkälerini gaty ağdılar. Ol yerlerde fitni-fitat çykaryp, argınçylyklaryny artdyrdylar. Şoň üçin, keniň perwerdigäniň hem olaryň üstüne adak gamçylaryny ýagdyrdy. Tebäbiýetiň perwerdigärini ilmida-ma bu gudodyr, gödewçiligdirdir. Perwerdigär üçin ol Perwerdigarym men hor perişan etdi diýer. Ýok, siz Allahdan elmida ma parly kerimi etmegini isleýärsiňiz welin, emma yetime el uzatmaýarsyňyz, mätäçleri doýurmagy höwüslendirmeýärsiňiz. Miraslary halal haram diýmeden istämellik bilen ýerdiňiz. Siz baýlygy ören gowy görýärsiňiz. Ýok, siziň bu edýän işiňiz düýbinden ýalňyş. Dünya tarsyp bölük bölük bolan wagtyň Pirwerdigärin gelende pirishtelerin hatar-hatar düdülen wakti, dowlyk getirlen wakti. Amtan dingi şol gün ýalňyşena düşüner, emma ol gün aqly ýeterinip peýdasy ýokdur. Ol şol gün keşki bu ýasaýyşym üçin taýýarlap gören bolsa dim der. Inä şol gün onuň berjek adamy hiç kim berip bilmez, onuň daňan bagyny hiç kim danp bilmez. Ey aramllyga ýetän kişi insan, en pirwerdigärin näme razi bolan onun hem senden razı bolun halında perverdigarına dolun sen benim ihlaslı bendelerimin hatarına koşulup cennetime gir